Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanahu we taalanyň nihaýat izzet we ikramy bizler bilen. Alhamdulillah thumma alhamdulillah baz hem bizler bul juma geldik ýetişdik. Allanyň nihaýat bizlere towfyky, Allanyň nihaýat bizlere mähribanlygy bul. Elbetde bul hafta aýdyljak mowzu Allahanyň Kurany Kerimde haram edip goýan zatlaryndan birege ki oňa gybat diýilýär. Gybat az negahi şeriat we Kuran we az negahi ahadisi Resulullah aleyhissalam haramy kat'i Bir insan ki gybata mubtala bolýar, ol insan günahi kebire etýär, ketde günaga mubtala bolýar. Häli hadisi mübarekelerden we Kurany Kerimiň aýatlaryndan bizlere malum bolar ki gybat kança andazada günasy bar. Gybat kança bir ýaramaz zat, insany kança haraplýar gybat. Kança Allahyň ýanynda biizzet we bigerek insan etýär, inşallah bul barada bahs ederis. Allah subhanahu we taala Sure-i Hujaratyň 12-nji aýatynda aýtýar: "Ve la tejassasu Eý meniň bendelerim, sizler biri-biriňize tajassus etmäň. Biriňiziň aýbyny o biriňiz agtarmasyn. Hany o musulman näme etýokär? Hany bu hemsaýa näme etýokä? Hala bu adam näme etýokä? Hala oňa bak, ol näme iş etýokä? Ana bödüp biri-biriň aýbyny agtaryp, biri-biriniň kemu kastysyny agtarmaklygy Allah subhanahu we taala men edip goýan. Allah Teala gaýtaryp goýan Kuranda. Ve la tejassasu sizler tajassus etmäň. Biri-biriňiziň aýbyny justuju etmäň diýip Allah gaýtardy. Yzyndan aýtýar, Ve la ýagtab ba'zukum ba'za. Sizler biri-biriňiziň gyýbatyny-da etmäň. O birek musulmanyň birek musulman gyýbatyny etmesin. Onuň bedgulugyny etmesin, onuň aýyplaryny merdimiň ýanynda baýan etmesin. Onuň nuksanatyny baýan etmesin. Allah Teala aýtýar, Ve la ýagtab ba'zukum ba'za. Soň yzyndan aýtýar ki, Eý, musulmanlar, eý meniň bendelerim! Aýa sizler dost görersiňizmi ki, bir byradaryňyz ölen bolsa, öli byradaryňyzyň göşüni iýmeklige ýagşy görersiňizmi, iýersiňizmi? Soň Allah Teala özi jogap berýär ki, Fekarihtumuhu, iýmiýorsyňyz. Bir byradaryňyz kefene çolanyp ýatsa, sizler baryp, onuň göşüni iýseňiz, Bir musulman ölen bolsa onuň göşüni sizler kesip-kesip iýseňiz bet görersiňiz. Ana şonuňky şekilde gybat aýny şu şekil. Musulmanyň göşüni iýen şekilli bolýar. Musulmanyň göşüni tanawul eden şekilli bolýar. Allah Teala aýtýar ki sizler gybat etmäň. Sizler gybatdan uzak duruň. Indi Allah Teala bizlere gulak berdi amanat. Göz berdi, amanat, Burun berdi, amanat, Bizlere endam berdi, amanat, Jawanlyk berdi Allatagala amanat bir gün amanatyndan sorar. Bizler dünýäde bire amanat bersek, ony yzlap sorýorsa ki näme etdiň şol berlen zady diýip. Mes'ul bizler şol amanatymyza. Lehaza Allatagala bizlere bu zatlary berdi amanat berdi. Ne el bizlerdendi, ne aýak bizlerden. Ne bizler gözümizi farmaýyş berip aldyk, ne bizler gulaklarymyzy farmaýyş berip aldyk, ne bizler kadu-kawaramyzy farmaýyş berip aldyk. Hemmesi Allanyň mähribanlygy bizlere ata etdi. Şonuň şekilli dilimiz hem bizlere amanat. Agzymyz bizlere amanat. Ana indi Allah tebarek we teala aýtýar ki, näme diýýär? Ve la taqfu ma leysa leke bihi ilm. Eý meniň bendelerim, ilimiňiz ýok zada, kelläňiz ýetişmeýän zada, ýakyny däl zadyň yzyndan ýügüribem ýörmäň diýýär, Allah aýtýar. Her zadyň yzyna düşüp ýörme ki, hanym bul näme iş etýärkä, ol näme etdikä? Hany bul näme ederkä, ol näme ederkä, munuň yzyna düşmäň diýýär. Näme üçin? Sizler oň hudasy däl. Ve la taqfu ma leysa leke bihi ilm. Ilimiňiz ýok zadyň yzyna düşmäň. Justuju etmäň, näme üçin? Innes-sem'a wal-basara wal-fuada, kullu ulaika kana anhu mes'ula. Sizleriň gulaklaryňyz, kalbyňyz, gözüňiz, hemmesi barasynda mas'uliýetiňiz bar. Hemmesi barada sizler jogap bermeli. Hemmesi barada Allah tebarek we teala sizlerden sorar, muny Allah tebarek we teala Kurany Kerimde aýtdy. Hazreti Abi Musa razyýallahu taala anhu Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan bir hadysy nakyl etýärler. Jenaby Resulullah sallallahu aleýhi wesellemden Hazreti Abi Musa sorady. Aýtdy, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi wesellem, Eýýül muslimine afzal? Musalmanlaryň içinde iň ýagşy musalman kimdir? Pygamberimizden sorap otyr. Indi şul mesjidiň içindäki iň baryp duran ýagşy bende kim? Hiç kim bilmiýor. Kimdirkä? Menmiň, sizlermiň, olmyň? Belli däl ki, Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, musulmanyň içinde behterin musulman kim? Şahsyýeti wala bolsa, izzet-u ikramy Allaň ýanynda köp bolsa kim şol diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Men selimal muslimuna min lisanihi we ýedihi. Subhanallah. Pygamberimiz aýtdy, musulmanlaryň içinde iň baryp duran ýagşy musulman şol ki, munuň dilinden başgalar aminde galsa. Munuň dilinden başgalar azarda bolmasa, munuň dilinden başgalar rahat bolsa, bil ki ana şol musalman ýagşy musalman diýdi. Ana indi belli boldy ki, bir ynsan başga bir ynsany dili bile jur ötýär. Bir adam öz byradaryny dili bile jur ötýär, gynaýar. Dawy-daşynam berýär, sökýär. Fahyş gepleri aýtýar. Ata öz ogluna sögüp otyr. Ar, är öz aýalyna sögüp otyr. Aýal öz adamysyna dili bile juradyp otyr. Byradar byradara dili bile juradyp otyr. Ana indi dili bile juratsa, dili bile azar berdimi, ýagşy musalman bolubilmeýär. Iň ýagşy musalman şol bende eken ki, Allah tebarek we tealanyň berip goýan dilini ýagşy amanatyny saklasa. Dili bile merdime azar bermese, ezýet bermese, ana bul iň ýagşy musalman boldy. Ondan soň eli bile şol. Eli bile zulm etmese, eli bile bir musalmana azar bermese, zalym karar tapmasa, ana şol ýagşy musalman diýip, Pygamberimiz aleýhissalam Hezret Abi Musa aýtdylar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.